Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şuň 2017-nji ýylyň 16-njy ýanwary hepdeniň duşanbe güni habarlar günneligi gepleşiginde başlaýas. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden odol günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýan. 16-njy ýanwarda Türkiýanyň kargo ýagny ýük uçary Gyrgyzstanyň Manas aeroportunyň golaýyndaky owada ýere ýykyldy. Bu wakanyň netijesinde adyrnan 37 adam öldü diýip Gyrgyzstanyň adatdan daşary ýagdaýlary boýunça ministrligi habar berýär. Bu uçar ýerli wagt bilen saat 7:31 töweregi helakçylyga uçrady. Wakada helak bolanlaryň aglabasy Daça su owasynyň ýaşaýjylarydyr. Uçaryň ekipaj agdalarynyň adyrnan 4 sansy ölenleriň arasynda bolup bir pilotun jesedi henide çenli tapılmadı diýilip ministrligiň habarynda nygtalýar. Gyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayew uçar helakçyliginde pida bolanlaryň hatirasyny 17-nji ýanwary milli ýas güni diýip elan etdi diýilip Gadak prezidentiniň medpuat gullugy habar berdi. Uçar helakçyliginiň bolan ýerinden uradylan suratlarda Boeing 747 kysymly uçaryň öň tarapynyň Bişkegiň golaýynda ýerleşýän owadaky kerpiç jaýa girendigini görse bolýar. Gadak prezidenti Nursultan Nazarbayewiň administrasiýasynyň başlygynyň öňkü ornwatary wezipeden boşadylandan 2 gün soň tutsak edildi. Gadakstanyň Milli Howpsuzlyk Komitetining 16-njy ýanwarda beren maglumatyna görä Baglan Maýlybayew 14-nji ýanwarda tutsak edildi we ol gizlin maglumatlary paş etmekde aýplanýar. Bu komitetiň maglumatynda Gadak prezidentiniň administrasiýasynyň ýerli siýasat boýunça departamentiniň başlygynyň öňkü ornwatary Nikolay Galihinin hem şol bir aýplamalar esasında tutsak edilendigi ma'lum edildi. Gadagstanyň Milli Howpsuzlyk Komiteti gürrüň edilýän 2 adamyň deslapky tutsakxana uradylandygyny we olaryň bu ýerde 2 ay saklanjakdygyny aýtdy. Bu komitet tutsak edilen adamlara ýönkelýän aýplamalar barada jekme-jek maglumatlary bermedi. Nazarbayew Maýlybayewy 12-nji ýanwarda wezipesinden boşadypdy. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti wezipesinde Kiýewe soňky saparyna amal aşyrýan Joe Biden halkara jemgyýetini onuň sözlerine görä Rus agresiýasyna garşy durmagy hemde prezident saýlanan Donald Trumpyň geljekki administrasiýasyny Ukrainanyň güýçli tarapdary bolmagy çağırdy. Biden soňky 8 ýylyň dowamında Kiýewe 6-njy hemde 2013-2014-nji ýyllarda prezident Viktor Yanukowyçyň häkimetden çetleşmegine we günwatary tarapdary hökümetiň döwlet başyna geçmegine sebäp bolan Ýewromaýdan protestlerden bäri 5-nji saparyny amala aşyrýar. Ol Moskwa 2015-nji ýylda Minskde gelinen parahatçylyk ilalaşygyna laýyklykda öz borçnamalaryny doly berja edýänçe Birleşen Ştatlaryň Russiýa garşy girden sanksiýalary öz güýjünde galmalydyr diýdi. Wall Street Journal neşri öňkü Özbek prezidenti Islam Karimowyň ulygydy Gulnara Karimowanyň pul ýuwmak aýplamalary bilen ilteşikli Şwitsariýanyň prokurorlary tarapyndan soragy çekilendigini habar berýär. Wall Street Journal neşri Karimowyň Ženewadaky aklawçysy Grigoriy Mangetta salgylanyp 9-10-njy dekabrda Özbek paýtagty Daşkentde 2 Şwitsar prokurorunyň Karimowany jemi 23 saat soragy çekmegine ruhsat berilendigini ýazdy. Bir wagtlar Kakasynyň miras hökmüne garalýan Karimowanyň Şweýçiýada we Şwitsariýada dowam edýän pul ýuwmak dernewleri bilen ilteşikligi aýdylýar. Şeýle-de onuň ada Özbekistanyň mali jinaýatleri bilen ilteşikli dowam edýän sud işiniň merkezinde agdalýar. Bu iş bilen baglanyşykly Karimowanyň hyzmatdaşlarynyň ençemesi tutsak edildi. Şeýle-de ol 2014-nji ýyldan bäri Daşkentde öý tutsakligynda saklanýar. 15-nji ýanwarda Wall Street Journal neşri aklawçy Mangetta salgylanyp beren maglumatynda Karimowanyň saglyk ýagdaýynyň gowdugyny emma onuň howpsuzlygyna kepil geçip bolmaýandygyny habar berdi. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň bank pudawynyň öňüne goýulan maksatlar inflasiýany saklamak we ýurtda ýeterlik maliýe serişdeleriň üçinçiligini pul dolanşygyna gödäwçilik etmek arkaly amala aşyrlar. Bu barada Türkmenistanyň hökümetiniň geçiren soňky maslahatyny aýdyldy. Pulun hümmetsizlenmek derejesini gödäňine tutulan möçürlerden ýokary geçirmän saklamak, pul toplumyny kadalaşdyrmak we oňa gödäwçilik etmek esasında ýurdumyzyň ykdysadyýatyny zerur möçürde pul serişdeleri bilen üpçün etmek, öňküsiýaly bank ulgamynyň öňünde durýan esasy wezipeler bolmagyna galýar diýilip resmi habarda bellenýär.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi Türkmenistanyň hojuluk mallary gyrylýarlar atly maglumat bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň dürli sebitlerini häzir mallaryň arasynda Sibir başy virusunyň tutaşanlygy we soňky bir näçe hepdeniň dowamyny infeksiýa ýolugan onlarça hojuluk mallarynyň ölenligi dogrusyny maglumatlar gelip gowşýar. Daşuwuzyň bollumsaz etrawynyň dostluk owasynyň ýaşaýjysy Resul gapsyna saklayan 30 goloy tuğunun ählisiniň birden harap bolanlygyny Azatlyk radiosynyň sebitdäki çeşmeleriniň birine gurrun berdi. Gapymda tuğuk saklap, olaryň ýumurtalaryny satyp gün görýädim. Olaryň bary geçen hepdede birden öllü duruverdi. Könürgönjüň Pagtaçy owasynyň tanışlarymyň biri satyp çykaran sygyrlarynyň hem gün bazarda ölendiklerini gurrun berdi dip 40 ýaşlaryň Resul aýdýar. Ýokurdaky ýagdaýlaryň ýurdun beýleki regionlarynyň hojuluklaryna da ýüze çykyp başlanýy dogrusyna dowamly maglumatlar gelýär. Lewabyň Sayat etrawynyň ýaşaýjysy 50 ýaşlaryň altyndaýdy. Mundan 2 hepde çemesi ozal öz öýündäki ähli 40 togunyň tarpa taýyn ölenligini, şeýle ýagdaýyň beýleki tanışlaryna hem bolup geçenligini aýtdy. Serdarabatdaky tanışmadyň hem toguklar gyrylypdyr. Yerli edaralara yüz tutsagam hiç zat etmeýärler. Käbir beýleki tanışlarym bu ýagdaýlardan gorkup toguklaryny özleriçe derman berip başlapdyrlar dip altyndaýdan ýtdy. Toguklaryň köpçülikleýin ýagdaýda gyrylmagynyň diňe bir husus hojuluklarda däl, ise uly toguk toplumlaryna hem bolup geçýändigine ünsü çekilýär. Ahal welaýatynyň şeýle ir toplumlaryň birine işläp baýdan daha şowuzly Bawumrat geçen ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna birdenke ýüzlerçe toguň ölenligini gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň daşuwuzdaky çeşmesiniň aýtmagyna görä, yerli welaýatlar häzir toguklaryň we gara mallaryň köpçülikleýin ýagdaýda gyrylmagyny, iň azyndan daşuwuzda Sibir başy infeksiýasynyň sebäp bolanlygyny çaklaýarlar. Şeýle de bolsa, hojuluk mallarynyň gyrylmagy we olaryň sebäpleri barada Türkmenistanyň degişli saglyk resmiýetleriniň hiç ýyly kommentari ýa-da maglumat almak başartmady. Gal berse de, häzir daşuwuzda mallaryň gyrylmagy netijesinde gara mallaryň we toguklaryň bahalarynyň arzanlap, olary bolan talabyň hem uwalklara garanyny peselenligini ýytylýar. Mal bazarlaryny togugy alýan ýok. Sygyrlaryň bahasy 20-30% aşaklasa da, olara xyridar tapdyrmaýar. Satyn aljak bolýan az sanly müşteriler de mallaryň sagatlygy dogrusyny veterinardan spravkan görkezmegi talap edýärler dip Azatlyk radiosynyň daşuwuzdaky çeşmesi gurrun berdi. Şol bir wagtda yerli ilatyň aglabasynyň harap bolan öý mallaryny gönü zir zebileziň ýanlyklary, soň bilen olary öýsüz ittir pişiklerin tapıp iýänligini aýdýarlar. Egerde infeksiyerlenen malyň etini başga bir haýwan ýese, onuň hem virusa ýolukma howpy bar. Bu ýagdaýda infeksiýanyň ýaýryma howpy ýokurlanýar dip Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan daşuwuzly veterinar gurrun berdi. Sözümniň ahyryna jemlesek, türkmen emeldarlary we mediasy ýokurdaky ýüz beren ýagdaýlar dogrusyny häzirlikçe dymýarlar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Prezident Berdimuhammedow hökümetiň işini öwüp, ýene kadr çalyşdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow anyny güni ministrler kabinetiniň giňişligini mejlisini geçirip, hökümetiň 2016-njy ýyllaky işine öňün baha berdi we ýene bir gezek kadrlaryň ýerini çalyşdy. Türkmen mediasy bu mejlisiň geçen ýylyň jemlerine 2017-nji ýylda ýurdu östürmek boýunça ileri tutulýan meselelere bagşlananyny habar berýär. Mejlisde vice-premierler Hoca Mehmedow, Ireşew, Kakovayev, Atabayev, Satlekow, Mehmedow,
Toyluyev, Durduliyev, Maliye Ministri Muhammedow, Iqtisadiyet we Ötüşü Ministri Bazarov we beýleki resmiler geçen ýylda gazanylan üstünlükler barada hasabat berdi diýip Türkmen telewizionynyň habaryny aýdylýar. Prezident Berdimuhammedow hökümetiň işiniň netijelerine baha berenine ýolbaşçylaryň hasabatyna salgylanyp, biz ýurdumyzyň ýubiley ýylyny oňat netijeler bilen tamamladyk diýdi. Emma bu aýdylanylara garamazdan Prezident Berdimuhammedow ýene-de nowatdaky köpçüliklüğün kadr çalışygyny geçirdi. Vice-premier Satlekow Balkın welaýatynyň häkimligine uzalky wezipesine bellendi. Ozolky häkim Durduliýew işte goýberen düýpli kemçilikler üçin wezipesinden boşadylýanyny aýdylýar. Satlekowyň ýerine Demirýol transporty ministr bolup işlän Anna Meredow bellendi. Türkmen Awtoýollary döwlet konsernyň başlygy Aman Ýelliýew Durduliýewiň ýerine guruluşyk we elektrik energiýasy boýunça vice-premierlige bellendi. Durduliýew bolsa Aşgabat şäheriniň işden aýrylan häkiminiň ornuna geçirildi. Durduliýewiň prezident diýwanynyň başlygy wezipesini bolsa ozol jemaat hojalygy ministr bolan Nurmammedowa berildi. Bulardan başga da ozolky käbir elçileriň goşmaçy wezipeleri bellenenligi onlarça resminiň işini öňermeýänligi üçin diýilip wezipesinden boşadylanlygy habar berilýär. Prezident Berdimuhammedow geçen ýylyň 2-nji ýarymynda geçiren mejlisinde hökümet resmilerini ýygy derli tankyd edip, olara käýinç, käýinç we hatda vice-premier Hojamammedowa soňky duýduruşyny hem beripdi. Bu nägilelikler ýurtda öndürilýän önümleriň möçberi, daşardan satyn alynýan önümleri köp altın pulun gitmegi, dukanlarda we bazarlarda emele gelen harit yetmezçiligi, aýlyklaryň wagtynda berilmezligi, ýerleriň şorlaşmagy hemde hasyllygyň peselmegi we beýlekiler bilen bagly bolupdy. Valyuta dollar sewdasyna girdilen çäklendirmeler bilen bagly Türkmenistanyna geçen ýyl ilatyň esasy sarp edýän haritlarynyň, hususan şekeriň, ýagyň we ýumurtganyň şeýle de temmäki önümleriniň uzun nowatlary döredi we dukanlaryň agdyndaky tertip düzgüni berja etmek üçin polisiýa işgärlerini ýerleşdirmeli boldy. Şol bir wagtda Türkmen rejiminiň tanqidçilary bu emele gelen ýagdaýy ýurtdaky kadr geldi geçerlikleri Prezident Berdimuhammedowyň alyp barýan ykdysady siýasatynyň bazar kanunlaryna gawat gelmezligi, döwlet serişdeleriniň bir adamyň karary bilen bu golaýda özüni ödemejek gymmatbaha proýektlere harşylanmagy bilen baglaýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi meniň gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň türmelerinde direksiz gitenleriň ykbalyny anyklamak boýunça olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýasy 15 ýyl çemeti wagtlap tutsaklykda saklanan Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň öňkü başlygy Türkiş Tirmiýewiň 13-nji ýanwarda aradan çykanlygy bilen baglylykda beýannama ýaýratdy. Azatlyk radiosy olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýasynyň guramaçylaryndan Ýuri Jiblazew bilen söhbetdeş bolup, guramanyň 80-den gowrak adamy öz içine alýan türmelerde direksiz gitenleriň sanygynda görkezilen tanymal şahsiýet biri bolan Türkiş Tirmiýew barada maglumat bermegi sorady. Ýuri, siziň sanawyňyzda direksiz gitenleriň arasynda görkezilen şahsiýetleriň ýene biri Türkiş Tirmiýewiň ykbaly gynançly ýagdaýda ma'lum boldy. Ol tutsaklykda ýogulup jesedi maşgalasyna tapşyryldy. Siziň kampaniýaňyz bu habary nähili kabul etdi? Это шок, каждая смерть человека из нашего списка. Erwet täsir etirdi. Elbetde biziň sanawymyzdaky adamyň uzak wagtynda wamynda türmede, dolu üzüňlükde saklanan, emma günleriň birinde öz maşgalasyna gowşup, galan ömrüni öýünde geçirmegine umyt baglanan adamyň ölümi bardak habar ürän agyr düşdi. Biz bu adamyň we onuň maşgalasynyň ykbalyny gynanjymyz bilen bir wagtda galan tutuklaryň ykbalyna hem aladalanýarys. Sebäbi bu soňky 13 aýyň dowamında sanawymyzyň düzümindäki adamlardan azyndan 4-njüsiniň ölümine degişli habar. Ondan ozalky döwürde durly garaşsyz çeşmelerden beýlik tutuklaryň ölündigi barada hem maglumatlar gowşupdy. Emma olaryň jesetleri maskalalarına berilmändi. Türkiş Tirmiýewiň Türkmenistanyň döwlet resmiýetlerinden ilkinji bolup tutsak edilen we direksiz itenleriň biridigine aýratyn bellemek gerek. Первых высокопоставленных государственных служащих, которые пропали. Türkiş Tirmiýewiň tutsak edilmeginiň jikmejikleri, sebäpleri şu günçenli köpçülüge nämälim galýar. Sizde bu barada nähili maglumat bar? Насколько нам известно, так
Tırmıyev был задержан. Bize ma'lum bolşuna görä Tirkiz Tyrmyýew 2002-nji ýylyň 5-nji aprelinde tutsak edildi. Ol sonunda Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň ýol wasytydy. 5-nji aprelde ony sol wagtky prezident Saparmurat Niyazow bilen duşsuga çağırdylar. Bar bolan maglumaty görä, Niyazow bilen duşsuň dowamında ol tutsak edilipdir. Sol günüň özünde Tyrmyýewiň maskalasyny, onuň geyimini, galstugyny çeline gaýdyp berdiler. Tyrmyýewiň hiç ýyly siýasy topar ýa-da oppozisiýa bilen baglanşygy bolmandy. Ol ören abraýly, watançy, açyk we prinsipial adam hökmünde tanalýar. Ol harwalar wagtynda köp alada edipdir. Meselem serhet goşunlarynda adyk etmezçiligi bolup, etker aşlyk çekende ol goşmaçy iýmid üçin öz serişdeleriniň hasabyna üpçün edipdir. Umuman Tyrmyýewiň serhet goşunlarynda we ýürüýte gulluklarda abraýy uludy. Tyrmyýew ýürüýte gulluklarynň kadir ofiseri. Ol KGB-niň mektebini tamamlap, Sowet döwründe bilim alan ofisierleriň biridir. Ol täsirli şahsiýetdi. Tyrmyýewiň tutsak edilen wagtynda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň başlygy Muhammed Nazarow we beýlekler hem tutsak edilipdi. 7-nji maýda Tyrmyýew ýysynden hyýanatçylykla peýdalanmakda aýplanyp 10 ýyl türme tutsaklygyna hükm edildi. Oňa ketilen iş korrupsiýa bilen bagly aýplama esaslandy. Sol teneden soň onu gaýdyp hiç kim görmedi. Maskalasy Tyrmyýewi sol gün suutda görüp galdy. 2002 года его никто из родных не видел. Они последний раз его видели на суде. 2010-njy ýylda Tyrmyýewiň 10 ýyllyk türme möhleti doldy. Emma ol türmeden şonda çykmady. Siziň pikiriňizçe näme sebäpden Tyrmyýewi boşatmadylar? Действительно, в марте 2012 года, когда истекал Doğrudanım 2012-nji ýylyň mart aýynda Tyrmyýewiň türme möhleti dolu berende, onu türmede ýapyk suda arkaly täze tutsaklyk möhletine hükm etdiler we sakçy bilen ýakalaşyk üçin diýen aýplamanyň esasynda ýene 7 ýyl we 11 aý berdiler. Bu ýerde aýratyn bellenmeli bir ýagdaý bar. Tyrmyýewiň 10 ýyllyk türme möhletiniň dowamında onuň maskalasy bilen hiç ýyly kontakty bolmandy. Emma kanun boýunça oňa her ýyl azyndan 6 gezek gysga möhletli duşsuzluklar, 4 gezek uzak wagtlyk duşsuzluklar berilmelidi. Tyrmyýewa näme üçin ikinji gezek iş kesildi? Meniň pikirimçe sebäbi aýdysmýaly. Ol güç edarlarynda ofisierleriň arasynda täsir awraýly adamdy we onu boşatmagy howply hasap eden bolmaly. Sonda soňky ýyllarda da hut dünýäden ötýänçä maskalasynyň Tyrmyýew bilen ýene hiç ýyly kontakty bolmandy. Häzir 13-nji ýanwarda olary jesedi gowuşdy. никакого контакта. Сейчас 13 января они получили его тело. Tyrmyýewiň ölümi barada 13-nji ýanwarda onuň gyýdynyň Facebookda çap eden maglumatyndan ma'lum boldy. Şondan soň günüň ertesi bu maglumat internetden ýok boldy. Ol hiç ýerde el ýeterli däl. Näme boldy? Siz munyň sebäbini anyklamaga synanyp gördüňizmi? Это довольно тревожный знак. Тут важно отметить, что все Bu ören aladyla alamat. Türmelerde direksiz ýetenleriň ählisiniň garyndaşlarynyň uly howp astynda galýandygyny aýratyn bellemeli. Olary basyş görkezilýär. Bizde olary gorkulandyklary, sesini çykarmazlygy talap edendikleri barada köp sanly mysal bar. Garyndaşlaryň ençemisi tütüme tezwar edildi. Olar işden kowuldy, okuwdan çykaryldy. Olar bilim almakdan, karýeradan mahrum edildi. Olaryň öýlerini elinden aldylar, uzak ýerlere sürgün etdiler, öýlerini ýumurdylar. Tyrmyýewiň tutsak edilmeginiň ýzyny onuň Aşgabatyň goloýundaky öýü hem ýumrulypdy. Aşgabatda häzir onuň aýaly we 2 çagaly gyzy ýaşaýar. Elbetde, islendik köpçülükden çykyslar maskaly üçin basyş we ýzarlama tezwar bolmak howpyny döredýär. Но для них опасно, чревато таким давлением и преследованиями. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Aşgabatda awatlaýyş işleri geçirilip mundan 6 ay öň dolu ulanışa berilen köçäniň bir bölegi we bu ýerde bina edilen monument sökülýär. Geçen hepdäniň ortalaryna paýtagtyň Andalyp köçesi bilen 10 ýyl awadançylyk köçeleriniň çatyry 4 tarapdan ýapyldy. Häzirki wagtda bu ýere düşelen asfalt ýol we bina edilen uly monument dolu sökülip aýrylýar. Bu söküşlik 10 ýyl awadançylyk köçesiniň Andalyp köçesi bilen çatyryndan Günwatar tarapyny hem öz içine alýar. Häzir kuwatdy mundan 5 ay 6 ay ölçemesi bina edilen monumenti söküp torup barýarlar. Oňdaşyndan hem häzir sökülip durulan monumentden
orta hasap bilen bir 15-20 metr gunmatar tarapyna 10 ýyl awazançylyk köçesini gazmak, on qıralaryna oturdulan zehekleri, ýagny bardurlary aýyrmak, ýaly hemde ýüzüniň asfaltyny koparmak ýaly işler bilen 4-5 tane tehnika meşgul bolupdyr. Şotaýda umum hasapda şu wagtlar 10'a ýakyn durly görnüşli tehnika hemde 50 töweregi işler bar. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ýatladyp geçsek, Annalip we 10 ýyl awadançylyk köçeleriniň gurrun edilýän bölekleri 3 ýyla golaý wagt dowam eden awatlaýyş işlerinden soň 2016-njy ýylyň Tomuz paslynda gaýtadan ulanışa berilipdi. Türkmen häkimetleri ýa-da media terişdeleri dawaraly ýagdaýda açylan bu köçeleriň agdalýan böleginiň we bu ýerde bina edilen monumentiň näme sebäpden sökülýäni barada ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşünürş bermeýärler. Emma gurrun edilýän köçelerde guruluşyk işlerini alyp baran Türkiýanyň NATO firmasynyň käbir işgärleriniň we injenerleriniň aýtmagyna görä, munyň sebäbi ýoluň taslamasyna gödöňüne tutulan käbir deshalaryň dolu amala aşyrylmandygy bilen baglanyşykly. Aýdylmagyna görä, Annalip köçesiniň beýleki çatryklарynda awtologlaryň gatnama üçin ýürüýte geçelgeler, ýagny estakadalar gurulypdy. Şeýle estakadany Annalip köçesi bilen 10 ýyl awadançylyk köçeleriniň çatrygynda da gurmak gödöňüne tutulan bolsa-da bu durmuşa geçirilmänler. Köçäniň beýleki çatryklarynyň aýaglaglaryň gatnamagy üçin bir oňa şertler döredilipdi. Annalip köçesinden Demirgazykdan Gunortadan Demirgazyga hereket edýän awtologlar bir näçe yer atdy, estakadalardan geçýärdi. Ine aýtmaklaryna görä, edilşeýli estakada Annalip köçesi bilen 10 ýyl awadançylyk köçesinde de gurulmaly bina edilmeli eken, we belli bir sebäplere görä, oň sebäbini düşündirýän adam yok. Şol estakada gurulman köçem açylypdy, gazyw işleri geçirilip, şu yerden estakada guruljakmyşyn. Hemde 10 awadançylyk köçesinde ýanky agzan mölegimizde, ýagny Türkmen Maşşa ýolu bilen Annalip köçesi aralygyndaky meýdanyň öň proýekti gödöňüne tutulan näkisinden dar görnüşde awatlanıpdyr. Indi o köçede täzeden giňeljekmişin. Dip Synçy Bugaýew bu ýerde guruluşyk işlerini alyp baran firmanyň injenerlerine salgylanyp gurrun berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda awat binalaryň ýa-da deshalaryň ençemesi sökülip, olaryň deregine goşmaçy maliýe serişdesi goý berilip, täzeleri gurulýar. Mundan bir ýyl öň Aşgabatyň halkara aeroportuna barýan ýollaky estakada dolu taýin bolan soň, onuň guruluşyny resmiler tarapyndan nägilelik bildirilipdi. Munyň netijesinde bu estakada ýumrully we ol goşmaçy maliýe serişdesi sarp edilip täzeden guruldy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Türkiýanyň bir ýük uçary Kırgyzstanyň Manas aeroportunyň golaýyndaky owada 16-njy ýanwarda ýer bilen ýykylyp, adından 37 adam öldü diýip Kırgyzstanyň adat nazary ýagdaýlar boýunça ministerligi habar berdi. Ölüleriň aglabasy uçaryň ýerli wagt bilen saat 7:31 töweregi helakçylyga uçrap ýykylan ýeri bolan Daşasuw owasynyň ýaşaýjylary. Mundan başga da köp adamlaryň yaralanandygy aýdylýar. Ministerligiň bildirmegine görä ölüleriň adından 4-si uçaryň ekipaj agdalary. Bir pilotyň jesedi entek tapylanok. Kırgyzstanyň prezidentiniň metbuat gullugy prezident Almazbek Atambayewiň Kırgyzstanyň prezidentiniň metbuat gullugy prezident Almazbek Atambayewiň 17-nji ýanwary helakçylykda pida bolanlaryň hadiresinä milli ýas güni diýip baglan edendigini habar berdi. Helakçylygyň bolan ýerinden alynan suratlarda Boeing 747 gysymly uçaryň öň tarapynyň paýtaxt Bişkegiň golaýynda ýerleşýän owada bir kerpiç çaýy urup girendigi görünýär. Kırgyz hökümetiniň sözçüsi Tolganay Islam
Aliyev Hong Kong'dan İstanbul'a barýan uçaryň halkara Manas aeroportuna ýalňyz almak üçin gonmaga synynşyna 20 çemesi jaýa ziýan ýetirendigini aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň biriniň AFP habar gullugyna aýtmagyna görä, adamlar uklap ýatyrka uçar göni jaýlaryň üstüne gaçypdyr. Meniň aýal doganyň jaýyna gaty köp ziýan etdi. Wagtymyza onuň özüne we meşgala agdalaryna bolan zat ýok diýip Zumriyat Rezahanowa habar gullugyna aýtdy. Uçaryň helakçylyga uçurmagyna näme zadyň sebäp bolandygy entek belli däl. Ýöne aeroporty dolandyrjylaryň bellemegine görä, helakçylygyň ýüz beren mahaly hawa ömürli bolup teweregi görmek aňsat bolmandyr. Kyrgyzstanyň prokurorlary derňe bu işlerini ýola goýandyklaryny aýtdylar. Premier ministeriň ornmasary Muhammed Khali Abulgaziyev halat ediş işlerine müňden agdak adamyň gatnaşandygyny bildirdi. Uçar İstanbulda ýerleşýän ýük kompaniýasy ACT hawa ýollaryna degişli. Kompaniýanyň beýanatyna uçaryň Bişkekde gonjak bolanyna näbelli sebeplere görä helakçylyga uçrandygy aýdylýar. Türkiýanyň Daşary işler ministerliginiň bildirmegine görä minister Mevlut Çavuşogly Kyrgyz kädeşi Erlan Abdullayewa jaň edip gynanç bildiripdir. Gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigini Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýkan dowam etdirýärin. Türkmen student Erdogana golluk üçin dollar çalışdy. Türkiýanyň Isparta şäherine ýerleşýän Süleyman Demirel adyndaky uniwersitetde bilim alýan daşary urtly studentler prezidentiň Türk lirasy baradaky töwerlasyna golluk bermek üçin $70,000 meçberine valyutany yerli pula çalışdylar. Türk Medeniýet adyna aýdylşyna görä Türkmenistanyň 5 ýyl mundan owal Isparta şäherine ýokary bilim almaga baran, häzir bolsa ingliz tili we edebiýaty bölümine okuyan Türkmenistanyň student Rüstem Jumabayev Medeniýet ýygynyň çykyşynda habarçylara Prezident Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrışından uğralıp yanındaki valyutany Türk lirasyna çalşanlygyny aýdýar. Türkmen student Jumabayev Medeniýet işgärlerine beren beýannamasyny Türkiýe'ye garşy dürli oýunlaryň oýnalýanyny aňýarys. Hemmeleriň agdy birlikde bütöwüýlük hem jewitlik bilen şeýle oýunu bozjagyna berk ananýarys. Türkiýany gaty gow görýän we edil ikinji watany miýala hasaplaýan. Türkiýany ykdysady taýdan dyýda çökermek isleýärler. Biz muňa ruhsat bermez. Biziň hem bu göreşe şeýle goşandymyz bolsun isledik diýen sözler bilen tamamlaýar. Irakly aspirantura studenti Yaten Rauf hem özüniň $3,000 meçberine valyutany Türk puluna öwrendigini bellep, Türkiýany gaty gow görýän we özümi bu ýerde juda bagtly saýan. Şoň üçin bu ýurdun geljekde has belent derejelerde bolmagy iň esasy arzum diýär. Süleyman Demirel adyndaky uniwersitetiň Pangea adly halkara studentler klubynyň almy geňeşçisi İlker Ölçelik bolsa, Türkiýanyň ykdysady taýdan hüjüm astyna tutulýanyna üns çekip, 15-nji ýyl maksadyna ýetip bilmedik global güýçleriň inni ykdysady manipulýasiýalar bilen şeýle oýunlar edýänligini belleýär. Medeniýet konferensiýasyndan soň daşary urtly studentler Isparta şäheriniň merkezindäki bir pul çalşylýan ýere baryp, jemi $70,000 meçberindäki valyutany Türk lirasyna çalşdylar. Türkiýanyň Isparta şäheriniň Süleyman Demirel adyndaky uniwersitetinde okuyan Türkmenistanyň studentleriň bu tagalla çäginde jemi näçe Amerikan dollaryny Türk lirasyna çalşanyň barasynda Azatlyk Radiosyna jikme-jik maglumat almak başartmady. Ýatlap geçdik, Türkmenistanda daşary urtaky türkmen taliplerine banklaryň üstü bilen pul uratmak düzgünlerine goşmaça çäklendirmeler girdilipdi. Şu ýylyň başyndan başlap ýola goýulan täze düzgünlere görä daşary urtda bilim alýan çağasyna pul uratmakçy bolýan ene ata bankyň üstü bilen her aýda diňe $1,000 meçberine pul geçirip bilýär. Bu çäkli pulu geçirmek üçin hem ene ata uradýan pulunyň meçberine aýlyk alýanyň barada işinden ýürüýte güwenname görkezmeli. Ýagny ene atalar diňe öz alýan aýlyk hakynyň ýa-da pensiýasynyň meçberine görä çäklendirilen mukdarda pul uradyp bilýärler. Beýleki tarapdan aýdylşyna görä bu Türkmenistan raýatlarynyň Türk hökümetine bildirýän ilkinji duýgudaşlygy däl. 15-nji iýulda Türkiýede bolup geçen başa baramadyk döwlet agdarşygy synanşygyna garşy gurnulan protestlarda köçelere çykanlaryň arasynda Türkmenistanyň baýdagyny göterip golluk beren türkmen studentleriniň we migrantlarynyň hem bolanly Türk medeniýatyna sosial ulgamlarda üns çekdi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.